Bismillahirrahmanirrahim. Eý saherler, eý porhanlar! Size täsir etmez, çün siz Kurany satdyňyz, siz Hudaýyň kelamyny satdyňyz, meň gepime gulak asjakmy siz? Ýöne bir sahere aýtýan kim musurman bolup hemsaýasyna betdoga berýär, doganyna betdoga berýär, ýaman öz pälinden tapar. Görmeli bolar eý musurmanlar, ýeriň ýüzi Hudaýyňky. Her kim her kime göbermeýär, bir mezennä ýetirýär. Magtymguly sözlegin sen her bapdan, Dünýe çüýrükdir, tutdurmaz düýpden. Yzy näme eý musulmanlar? Aňyrsy gelmeýän gur boş kepden ondanky bir şawlap ösen ýel ýagşy. Gur keplemäýliň. Dindar boljak bolaýlyň. Hudaýdan gorkaýlyň eý musulmanlar. Adamdan gorkýas biz. Mämurdan gorkýas. Pyçak çenese, Şaý köhimiz Hudaý Tagala söwdük. Hany Hudaý Tagalaň azamaty? Hany Hudaý Tagalaň haýbaty eý musulman doganlar? Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Innellezine keferu bizzikri lemma ja'ahum we innehu lekitabun aziz. La ya'tihil batilu min beýni ýedeýhi we la min halfih. Tenzilun min hakimin hamid. Ma yuqalu leke illa ma kad qile lirrusuli min qablik. Innellezine keferu bizzikri lemma ja'ahum, şuňa kafir boldular diýipdir. Pygamberimiz näme diýýär aleýhissalatu wessalam? Men ata kahinen aw arrafen, porhanyň ýanyna barsa, o-da gaýypdan habar berýär, saňa palany doga beripdir, saňa palany edipdir, fasaddakahu bima ýekul, fakad kefere bima unzile ala Muhammedin sallallahu aleýhi wesellem, şu Kurany Kerime ynanmaýar şol adam diýipdir. Her hilli musulman hesap edasyn. Maňa inen Korana kafir boldy diýipdir. Biziň zenanalarymyz, Eý musulman, nobe ýetmeýär diýýär. Porhanlardan. Her obada-da bar. Gynansaň daýy diýli, men iň kiteleki terin ahun. Ýöne porhan ahunlardan-da bar, karylardan-da bar, garaçylardan-da bar, zenanalardan-da bar, erk adamdan-da bar. Gynansaň gynanaýly. Ahunlardan-da porhan bar. Ulamalar, muazzezler, muhteremler behis jaýynda, ýöne bada, lebasdan suw-istifade edýär. Ohm baraňda-da babaja, emma aňyrdaky günäler bar, eý musulmanlar. Şu Kurany Kerim fereşteleň içinde Hudaý Taala iň ki emin diýen fereştesinden iberýär. Didiler Hazreti Ruhul Eminni, Ganat ýazsa tutar ruýe zeminni. Hazreti Jebraýyl asmanda Ewweli hylkatdan tä ahyry hylkata çenli Hazreti Jebraýyl aleýhissalamdan emin amanatdar fereşde ýok eý musulmanlar. Hazreti Jebraýyl aleýhissalam mutmein diýip iberipdir. Beýleki fereşdelere bermändir. Eminus semadan eminil arz. Hezreti Adem aleýhissalamdan tä kyýamete çenli pygamberler gözümiň nury, gawy adamlar ýüregimiň ýagy. Ýöne Hezreti Adem aleýhissalamdan tä kyýamete çenli Hezreti Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýalak mutmeýin amanatdar ynsan ýok. Ondan üçin Hezreti Jebraýyl özüne Muhammede inmeli diýipdir Hudaý Tagala aleýhissalatu wessalam. Her gijede-de inmeli däl. Her aýda-da inmeliler, her şäherde-de inmeliler. Mekgeýi Mükerremede bolmaly. Ondan soňra-da Araz aýy bolmaly. Ondan soňra-da Gadyr gije-de bolmaly diýip Hudaý Tagala şony destur beripdir. Ikra bismi rabbikellezî halak. Kurany Kerim eý musulman doganlar, Hudaýyň namasy şi. Hudaýyň SMS-i şi eý musulman doganlar. Geçen selefler, geçen musulmanlar bir bäş däne zat sebäpli omrüni tökedipdirler. Ýa Kurany okypdyrlar, ýa Kurany öwredipdirler, ýa Kurana pikir edip oturardylar diýä, şeýlemişdik diýip ders alyp, ýa Kurany tefsir ederdiler diýä, ondan soňra has bolmasa-da Kurana emel ederdiler diýä. Şeýdip omur tökedilmeli eý musulman, şi jennetiň açary, şi Hudaýyň kefi. Mäşugasynyň esemesini hesip etmeýär. Görýär. Emme Kuran Kerim şeý musulman doganlar. Göňlüm aýdar, halykdan galyp, gezsem daglar daşlar bilen, Ýazygymy ýada salyp, ýüzüm ýuwsam ýaşlar bilen diýýär Magtymguly şan. Göwnüm isleýär diýipdir. Gitsem dag-derä ýüzümi ýuwsam. Aby zemzem bilen ne gözümiň ýaşy bilen ýuwsam diýip hezreti Magtymguly şan şeý diýýär eý musulmanlar. Biziň zenanalarymyza näme etýärler? Biziň zenanalarymyz gewreli zenanalar. Siz porhalara barýaňyz. Sag-aman çagam bolsun diýip o-da bir suwa dem urýar. Şu suw näme eý musulmanlar? It ýalak. Bir itiň ýalagy bar. Şondan it ýalaýar. Şony gel akamda biziň zenanalarymyza berýär, biziň zenanalarymyz-da içýär sag-aman çagam bolsun diýip. Hatda biziň hesut-hesut zenanalarymyz, türkmen zenalalary näme diýýär, ýanyndakyny ýyksa boljak, her hili günäk razy bolýar. O barýar näme, gara it getir, gara it gelýär. Hemmesi eý musulman hemmäňiz doganymdyryn. Maňa ejaza beriň derdi açaýyn. Şo gara it gelakamda zenanaň şerimgasyndan ýalaýa. Ondan soňra eý musulman doganlar bir gapdan içýä şo gaby şo zenana içýä şo bilende sehr edilýä eý musulmanlar. Gara tawuk getir diýä. Gara tawuk eltýä. Ondan soňra zenanaň şerimgasyndan çokdurýa, ganadýa. Ondan soňra şony haram öldürilýä şo gara tawugy. Şo gara tawugyň Gany bilen ýazylýar eý musulman doganlar. Ýa şoňa meňzeş mähebbeti harama aýtjakmy sen? Biziň türkmen zenanalarymyz sehr etjek bolanda porhanlara näme etýär diýdik, awratyna kuran ýazdyrýar diýmedikmi? Şo awratyna kuran ýazdyryp otyrka göwsüni sordurýar diýýär eý musulmanlar. Täki sehri güýçli bolsun diýip. Ahyrkyjasyny aýdaýyn eý musulmanlar. Gözläň, şuny dähretsiz ellegert bolmaýar. Gözleseň ybadat. Şuny ullamamyzdan soňra biz nämäni ullaýly? Nämä hormat edeýli eý musulmanlar? Şi Eý musulmanlar! Zenana barýar porhana, hemsaýasyny ýykjak diýe. Hemsaýasyny ýykjak bolanda diýe, gel diýe, men bilen näzdiki ýet diýe, bir sehr bereýin ki, hiç bir ahun açyp bilmesin diýe. Ýatýar şo bilen. Ondan soňra enzal etjek bolanda jamy enzal edip, Hudaýa bagyşla, şo meni bilen Kuran ýazýar. Eý, eý musulmanlar! Eý musulmanlar! Eý musulmanlar! Giden dönmez ýolundan, düşmez ýaman pälinden, Diýanet halk elinden uçdy diýip aglaryn diýýär. Gözläň bir zat aýdaýyn. Eý jowalla! Eý jowalla, hadys bar. Men ra'a minkum munkeren. Hadys, Men ra'a minkum munkeran, her kim bir teleke zady görse diýipdir Pygamberimiz, felýugaýýirhu biýedihi, eli bilen üýtgetsin, şony tägyr bersin, etmesin. Eger başarmasa, dili bilen, bolmasa hatda agal ýüreginden narahat bolsun, we zalike azaful iman, iňki zeýifdiri iman diýipdir. Eý musulmanlar, elimizden gelmeýär, ýogsam damagyny çaljak. Hetda agal şu narahatlygymyza bir göz ýaş edeýlik eý musulmanlar. Ýa Resulallah bizden kabul et. Biz elimiz güýjümiz ýetmeýär olary öldürmäne. Ýogsam Hezreti Ymam Azam Ebu Hanife biziň merje taklydymyz. Hezreti Ymam Azam Ebu Hanife aýdypdyr, Porhan sehr etse diýipdir, toba et diýmäň, toba etjek diýse-de kabul etmäň, tobasy ýok, şo zady öldürmeli diýipdir. Bir nefer gel akamda şumat porhany öldürse, bir nefer gelip porhany öldürse hiç mugada günäsi ýok, Bir mugady edip bilse. Ýöne hökümetler bar, memleketler bar, kanunlar bar. Biz başarmaýas. Hatda gal ýüregimizde narahaty boldy. Ýa Resulallah bizden kabul et. Eý musulman doganlar! Wah narahat bolýan zadym şuha. Bir öý salyp berse şu şeýdip günä edeniniň ýerine bir öý salsam içdik. Şu günäni edeniniň ýerine bir maşyn berilýän bolsa, Şu günä edelligi sebepli bir magam ýa bir serweti dünýewik ýetýän bolsa, näme edýär, bir musulmanyň zendigisi narahat bolup ýykylyp galýar. Bir gyz oglan izdiwaç edibilmeýär. Bir erkek oglan izdiwaç edibilmeýär. Bir tükan rownak tapyp duran tükan ýapylýar. Näme ele gelýär musulmanlar şo bilen? Biz bir zaman ynsany musulmanyň üsünden geçipdir. Hezreti Süleýmany Kanuny diýip bir ulukan padyşa geçipdir. Padyşa-da bolsa dünýä allanmadyk geçenlerden. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bilen irtibaty bardy diýýär. Soltan Süleýmanyň, Soltan Selim hanyň ogly. Bir wagt Döwlet Osmanyň bir ulakan gudraty bardy diýe, ýeriň ýüzünde fakat men keplemeli, eslam keplemeli diýerdi diýe. Soltan Süleýman ýaş wagtynda 20 ýaşa ýetmäkä soltan bolýar. O hem kafyrlara Rum tarap, Italiýa tarapa name ýazmana durýar. Ýa musulman boluň, ýa maliýat berdäň duruň diýip. Şonda Italiýa tarapy Rumyň padyşasy gelakamda Soltan Süleýmanyň sefirini öldürýär. Şonda Soltan Süleýman diýýär, Eýuktelu sefirul islami we ana haý? Musulmanyň, Yslamyň bir sefirini öldürýän derhal eken men ýeriň ýüzünde ýaşap ben diýip hökümetini ýykýar şoň eý musulmanlar. Ýeriň ýüzünde bir ýerde eşdilse Dowlet Osmanyň wagtynda bir ýerde eşdilse bir musulmanyň bir musulmanyň gyzynyň köneginden tutulypdyr, bihormaty edilipdir diýse şo adamyň özi däl ha şo keşweri bükülli hökümetini ýykardylar diýýär. Orzaň ýok sen musulmandan hemaýat etmäňe diýip hökümetini ýykardylar diýýär eý musulmanlar. Biz öz türkmen zamanda türkmen sährada ýaşap biz aslynda hiç zada erkimiz ýok. Birde şuny biliň eý jowanlar. Biz şuma täzelikde görýäs-de inheme futbala zada bir wagt goýýas. Şuma Mesih diýip biri bardyr şeýtan. Ýehud şu der asyl eý musulmanlar. Biziň jowanlarymyz maşynda şoň adyny ýazdyrýar. Şuny biliň, musulman biz gaýratymyz bar. Hudaýyň ýanynda ezzetimiz bar. Ýeriň ýüzünde-de azym bolup ýaşamaly, azametli bolup ýaşamaly. Mesih ýaň bir aý mundan oňçe Israil we Felestin äwweli Gibleýi Muslimini ýykjak bolup durlar. Biziň zenanalarymyz saçyndan tutup durlar Beýtul Mugaddesiň döwründe. Arkasyna tüfegiň gundasy bilen biziň aýallar-ogullarymyzyň arkasyna berýärler. Bir milliard 800 million musulman, üç bölsek, 600 millionyny şoň näme ursak, zenana ursak, 600 millionyny çaga ursak, 600 million erkegiň arasynda gel akamda bir zenana şeýdilip dur. Messi Esraila bir million dollar hediýe berdi diýe. Fakat fealiýetiňi güýçlendirmeden çürim. Sen gelip şoň adyny tutýaň, maşyna ýazýaň, olakan bigaýratydyr. Sehrden çürim däl, ýöne radyma düşüp durka aýdaýyn, wezipami bitireýin diýdim. Eý musulmanlar! Salaheddin Eýýuby Beýtul Mugaddesy feth edende, şonda gije aýlanardy diýýär musulmanlaryň çadyryna. Şonda gijäň bir wagtydyr, emma musulmanlaryň çadyrynyň birinde zikir edilip durandyr, birinde Kuran okalyp durandyr, birinde täheçjüt okalyp durandyr diýýär. Ahyrda-da Salaheddin Eýýuby, aleýhir-rahma, Beýtul Mugaddesi kafirleriň elinden alan beýik öwlüýä şahsyýet, bir çadyryň deňesinden geçdi diýýär, ses ýok. Şeýle gözledi diýýär, hemmesi ýaty. Duşman şu çadyrdan bize garşy çykyp gaýtýar diýdi diýýär. Gafyl ýerden bize ýykylýas. Biz eýe bolmaly eý musulman doganlar. Biz öz doganymyza arka çykmasak, hemsaýak arka çykmasak, onda biz zelil bolarys. Hezreti Eli bilen Hezreti Muawiýaň arasynda bir uruş bolýar. Hezreti Osman razyýallahu taala anh şehit bolýar. Şoň ganyny basymrak almaly diýýär Hezreti Muawiýa. Hezreti Eli diýýär bir mukdar tähir edeýli, men täze halyfa boldum, täze başlyk boldum. Men gan dökmäýin, turandan gan döküp başlady Eli diýerler diýýär. Ikisi-de ýogsam Hezreti Osmanyň ganyndan çürim, husumeti şahsy ýok. Şu tada bir munafyklar iki faryka, iki tarapa gir etýär, iki tarapa girjeşýär, dehalat edip, uruş turuzmanda durýar. Iki tarapdaky munafyklar we kän-kän sahabalar-da şehit bolýar şonda. Ähli sünnetiň akydasynda ikisiniňki-de makbul, ikisi-de Hudaý Tagalaň ýanynda tutulmaýar. Ýöne şu Hezreti Eli we Hezreti Muawiýe razyýallahu taala anh, olakan uruş bolýar arasynda. Şu uruş bolup duran ýagdaýlarda Rum tarapdan padyşasy bir däne name iberdi diýýär. Hezreti Muawiýa, Eý Muawiýa, eşitdim Ali bilen seň araňda bir husumet bolupdyr, bir zat bolupdyr diýýär. Bir uruş bolupdyr. Isleseň diýipdir, men bir leşgeri ibereýin seň ýanyňa. Isleseň saňa kömekçi bolsun, Äliň kellesini getirsin, saňa hediýe edip bersin, şol leşger men saňa ibereýinmi diýdi diýýär. Şonda hezreti Muawiýe näme diýipdir, özi ragyp bolup otýar. Eý, falan kafir diýipdir. Ýa lal bolarsyň diýipdir. Şu şu keleme gelipdir. Ýa lal bolarsyň, gysypjyk oturarsyň, ýogsam-da men süňňüsiňe bir leşgeri ibererin ki, Älik saňa kelläňi hediýe edip getirsin. Dogan doganyň arasynda uruş bolar-da diýdi diýýär. Dogan dogan öz oňşar diýdi diýýär, dehalat etme diýdi diýýär. Iki däne dogan biz diýdi diýýär. Uruşsak-da Eslam özümiz ýaraşdyrar diýdi diýýär, saňa ähtiýajymyz ýok diýdi diýýär. Dogan bolsa öz urşar urşar ýaraşar yzynda diýdi diýýär. Ýöne bir zat ederin diýdi diýýär. Ýene şu pişnahady maňa berseň bir leşgeri iberen saňa garşyn Älik şeýle ýamanlyk etýäň dämi? Älik seň kelläň hediýe etsin diýdi diýýär. Olar çyn dogan eý musulman doganlar. Bir nefer ýer satyn alardy diýýär. Ýer satyn alanda şoň içinden gyzyl çykardy diýýär. Eýesine öwürip bermäne barardy diýýär. Men ýer satyn aldym, içindäki gyzyl satyn alamak diýip. O ýeriň eýesi-de, Ýok, men içindäki hemme zady bilen bile satdym, özüňki bolsun diýip. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.